değil vallahi. Bir hile vallahi. Bardan men ona duş aytam. Men Anna. Öz adım değil. Multfilmdaki Seferin personajımın adı Anna. Men Gözel. Men Anna. Erindilin şagibi Anna. Bir daha da aytam isimden gülmersin değil mi? Ba Music Production bilen bilelikde Doğan Yürek Halodny Serce adlı multfilmini tercüme ettik. Oramak gerek gelmeni. Men korkamak. Bama ken sorak verdim. Nem üçin şu Anna'nın sesini maňa ananyň dip bilemek. Sen şoňa meň betýänidi. Bilýän sesimi eşitýän. Şu proýekde gatnaşmak men diýseň begenlerde biz gatyken azap çekdik, gaty köp işledik. Durmuşymda şular ýaly multfilma birinji gezek ses verdim we anajygym barda başardım mykam diýip pikir edýän. Göwnüňde ýaranlar diýip umyd edýän we tesbirliňde garaşýan. Gelişipdirmi? Ýurçy galy oynamana.